Tacikistan Respublikasyna iş saparyna bolmagyň çäklerini şugun hormatly prezidentimiz garaşly döwletleriň arkalaşygynyň döwlet başçylarynyň geňeşiniň nowatdaky mejlisiniň geçirilýän ýeri Kasry Millat köşküne geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimizi Tacikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmon mehirli garşylady. Sammitde gatnaşýan wekilet başçylarynyň resmi surata düşmekde barasy tamamlanandan soňra garaşly döwletleriň arkalaşygynyň döwlet başçylarynyň mejlisi geçirildi. Prezident Emomali Rahmon sammitde gatnaşyklary mehirli bereklep, arkalaşygyň giňişligini öýdary bähfit hyzmatdaşlygyndan eýlekde ösdürmek, dürli ulgamlar boýunça gatnaşyklary hassa çuňlaşdyrmak babatda bugünkü ýokary derejedäki duşuň gün tertibine girilen meseleleriň ähmetini bellädi. Soňra mejlise gatnaşyklara söz berildi. Hormatly prezidentimiz mejlise çykyş etmek bilen ilki bilen Tacikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmony bildirilen mihmansyzlygy üçin minnetdarlygyny beýan edip, garaşly döwletleriň arkalaşygynyň özüni öýdary hormat goýmak we diň hukuk hyzmatdaşlyk formaty hökümine görkezýändigini, arkalaşyga gatnaşy ýurtlaryň arasynda daşar syýasy, ykdysady, söwda, insanperwer we beýlik hukuklar boýunça netijeli dialogyň alınıp barýanyny bellädi. Bilinçäli hökümetara we pudagara duşuklaryň mexanizmlary ýola goýuldy. Medeni hyzmatdaşlyk gösterilýär. Garaşly döwletleriň arkalaşygynyň beýleki köp taraply düzümleriň we birleşikleriň işine gatnaşmagy ýeňildirýär. Bularyň ýakyty halklarymyzyň beýikligine laýyk gelýän hyzmatdaşlygyň mexanizmi hökümine arkalaşygyň uly kuwatynyň bardygyna şaýatlyk edýär.